Oğul. Avtori Keyk Omarova. Eneli oğul Söwda merkeziniň öňünde petepet geldi. Duýdansız duşugy begenen ene ýalgardy. Oğul welin töwerek taşyna garanjaklap ýaýdanyp durdy-da ýuwaşçadan salam berdi. Ene oğlunyň salamyny alyp hal ahwal soraşdy. Epesli ýyl görüşmedik perzendiniň diýdaryndan doýman mehr bilen seredip duruşuny ene oğlundan gözüni aýryp bilmeýärdi. Maňa diýjek sözüň ýokmy balam? Soragly göreşler ogly dikildi. Oğul, ay ýok, hemme zat gowuluk diýenem bolsa, ene perzendiniň ýüreginde gopýan harasady duýup durdy. Ýöne batarnyp bir zat diýip bilmedi. Çünki 9 aýlap göwresinde göterip, dünýä getiren, otdan suwdan gorap, apalap, ululdan perzendi bugün ondan daşdady. Jemal ejäniň 3 ogly bardy. Ortanjy perzendi şatlygyň häsiýeti has üýtgeşikdi. Ol diňe ene atasy doganlary bilen däl, garyndaş kowumlary bilen hem diýsen mehribandy. İşden gaçmazdy. Öýde gys perzendiň ýokdugyny bildirmän, ähli işte ejesine kömek ederdi. Mylaýymdan ýumşak häsiýetli şatlyk, pälwan sypat ýigit bolup ýetişdi. Ak ýüzli, mawy gözli ýigidi ogryn bakýan gyzlar az däldi. Ýöne şatlyk olary ünsem bermezdi. Wagt tapdygy öýleriniň gaýratyndaky sport meýdançasyna ylgardy. Ölemen futbolçudy. Harby gullugy tamamlap gelende şatlyk öňküden de daýaglanypdy. Ol indi deňdoşlarynyň köpüsiniň depesinden garaýady. Mektep ýyllarynda da harby gullukda wagty hem futbol ýarışlaryna gatnaşyp, ökde oýunçy hökmünde tanalan soň, halipalar oňa etrawyň sport mektebinde tälimçi bolmagy teklip etdiler. Hemme zat şol gyzyň sataşan gününden soň başlandy. Ol gün goňşy etrawyň futbol topary bilen ýarışgy diýdi. Şatlykdagynyň topary garşydaşlaryny otup ýeňiş gazanypdylar. Şonuň şanyna da halypy tälimçiniň öýünde söwüş edilýärdi. Hyzmat edýän gyzlaryň arasyndan uzyn boýly, sary ýagyz gyz şatlykdan gözüni aýyrmaýardy. Dostlar bilen degişip gülüşip oturan ýigit muňa üns bermesede, gyzyň otlukly nazaryndan sapyp bilmedi. Şol pursat hem heniz durmuş hakda, gyz hakda pikir etmedik jowan ýigit birden süýgi ataşyna tutaşdy oturuberdi. Jemal eje perzendiniň göwünü ýykmazdan toýu uludan tutdy. Döwletli öýüniň töwerine gelini geçirdi. Däp boýunça toýdan 40 gün geçen soň gudalaryň arasynda çakylyk bolmaly. Tähetli gün şerniň atasy öýüniň adamlary iki ulugy dolduryp Jemal ejelere geldiler. Uludan ýazylan toý saçagynyň başyna üýşildi. Ortaya äwerilen tagamlardan dadyp, özari gürrüň edýän gudalaryň arasyndan geliniň ejesiniň hereketi Jemal eje yaramady. Bir gyldan bedenip gelen näzli guda hyzmat edip ýören gyzyny gözü bilen iýäjek bolýardy. Ol ahir çydamady. Ýaş gelin diýeniň bir kaý sülmeräp oturmazmy öýüň töwerinde bolup ýörüşiň dagy nähil diýip gyzyny azgyryldy. Gelin ýaşmak astyndan bolýary eje diýen manyda naýynjarlyk bilen ejesini seretdi. Onyança oturan aýallaryň biri dillendi. 40 günläp kürtäň aşagynda oturan bolsa, boldugydyr-da. Goý hyzmat etsin. Men gyzymy hyzmat etdirmek üçin bermedim. Gaýdyp hiç kimden ses çykmady. Ýaş gelin hem şondan soň saçak başynda görünmedi. Bu ýagdaý Jemal eje ýüregine has ýakyn alanan bolsa, mihmanlar gidýänçe sır bildirmedi. Soň welin
çep gursagyn tutup düşege gıyşardy. Şol günden soň nädil Gudanyň horhory başlandy. Asyl möj alaydy. Her gün bir bahana bilen ya gelerdi, ya da gyýdyn çagyrardy. Özü barda hiç kimiň alady etmeýändigini aýdyp zeýrenirdi. Nädil daýdanyň bir ogul bir gyzy bardy. Gelini bilen oňuşman soň ogul hojalygyny aýyrmaly bolupdy. Giň howlynyň içinde uzakly gün onuň bir özi aýlanardy. Şonuň üçin ol her edip hesip edip gyzyny ýanyna getirmegiň aladasynda boldy. Kakan mydama meýdanda. Öýde bolýan gününden bolmaýan günükän. Gudanyň 3 ogly bar. Ulsa çykyp giden bolsa, sen nä körüň onuň hyzmatyny edip, kiçi oglyny öýersin-de, şoň gelini hyzmat ettiribersin. Günde gün aşa gaýtaranýan bu gepler ýaş geline de dil çykardy. Şatlygy azar berip başlady. O da öz gezeginde ejesine iýgendi. Gelinidir gudasy bilen aja söz aýdyşyp, ara çöp düşmeginden howatyr eden Jemal eje, ýaşlaryň islegine boýun bolmakdan gaýry çäre galmady. Gaýyn öýüne göçüp baran şatlyk bir wada her 3 günden, soňra hepdede bir gedek ejesinden habar alardy. Käýärem ýanynda gelini de bile gelerdi. Körpejegisi öýlenen soň ol aýda bir gedek gelip başlady. Soň bolsa gep görüň köpelip, şatlyk düýüp goşdan aýagyny bütünlei çekde oturuberdi. Ene çagyrylsa-da gelmeýän ogluny indi diňe ýolda izi görüp oňýady. Ony da ene de nirede bolsa-da jany sag bolsa bolýar. Bir gün dolanor diýen umyt bilen ýaşady. Ay gün diýeniň geçip dur. Şatlygyň welin şol sowuklugydy. Mehirden doly ene ýüregi perzendiniň birden beýle üýtgemeginiň sebäbini düşünmeýärdi. Göz boldymy, dil boldymy jan çagam, nädip beýle doň ýürek bolup bilýän. Ak süýt berip ululdun. Hiç kimden kim etmän, halal lukma bilen kemaly getiren biçare eneňde näme ýadyk bar? Şu pikirlere gark bolan ene gijelerine de gözüne çiş kakılan ýalydy. Ol ogluny her gün, her sagatda garaşýady. Dogulun gününde 8 mart bayramynda dagy iki gözü kapyda galardy. Bu şatlykly senelerde mellekdäki ak bägüllerden çemen bogup, hemmeden öň gutlaýan ogluny ene has intizarlyk bilen garaşardy. Ol bagytly günlerde enäniň balalarynyň baryny agdy berlikde bir sopranyň başynda göresi geldi. Şatlygyň ogly boldy. Ene oglunyň eje, ogul akdygyň boldy diýen boşluk habaryna garaşdy. Ýöne ogul bu habary ne gelip boşlady, ne de jaň edip. Boşlugy keseki birinden eşiden enäniň begenji bilen gynança garışdy. Onda da bagryndan önen perzendiniň şatlykly gününe goşulman bilmedi. Gutlap jaň etdi. Bäbekхана baranda bolsa, gudasynyň agyz burnuny towlap diýen sözleri enäniň öňdenem yaraly ýüregini para etdi. Ogluň bilen gürleşen bolsaň, bolupdyr da. Azar edinip gelmelän däl ekeniň. Özümiz eýe çykyp ýörse. Perişan halda özüni zordan öýe atan ene bagyryny ýastyga berip, içine sygman ağlady. Anha, bugünem Sowda merkeziniň öňünde ene ogluny sataşdy. Janyndan jan berip dünýä iýindiren, ukusuz gecelerini bagyş edip, iýmän iýdiren, geýmän geýdiren perzendinden mehir söýgü küýsedi. Şatlyk bir zatlar diýjek ýalan boldy, ýene ýolun dowam etdirdi. Bu wagt oňa ýoluň o başynda gelini bilen gaýyn enesi garaşyp durdy. Ýene ay aýlanyp
Ýyl geçip ene peýgamber ýaşyna ýetdi. Gapyda uludan toý tutuldy. Ogullary, ahdyklary, dogan garyndaşlar, goňşy golamlar onuň daşyny gallap toý serpaýyny ýapýadylar. Ýüregiünjeli naçaryň welin iki gözü gapydady. Ol garaşýady. Şu günkü begençli gününde balalarynyň başynyň jem bolmagyny esläp, intizar gözlerini ýola dikipdi. Durmuşyň yeňil bolmadyk ýolunda ýüreginiň emri bilen däldi, gaýyn enesidir geliniň görkezmesi bilen ýöreýän perzendiniň gapydan girip gelerini küýseýädi. Birdenem köçeden ulak sesi eşdildi. Oguljagyny göterip ulagdan düşen ogly bilen gelini gören ene gapa tarap ganat gerip ylgady. Balalaryny bagyryna batan enäniň gatyn batan gözlerinden beginç ýaşlary paýrap gitdi. El ýaglygy bilen gaýyn enesiniň gözü ýaşlaryny süpürip duran gelin "Bizi bagyşlaň enesi" diýip ökünçli seslendi. Jemal ejanyň ağa gatyşykly sesi çalaja eşdildi. "Geljeňizi bilýädimi, balalarym?"